Assalamu alaikum Türkmenistanlar, assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan'ın Halk Hareketi'nin Türkmenistan'ın demokratik sayılığının ornağını. Aziz adamlar Türkmenistanlar. 27 aprel şugun, 2021 yıl. Önkü yıl 27 aprelde, 2020 yılda, 2020 yılda Lebap velayeti ile Mar velayeti ağıtıpan oldu. Neçe yiten adam oldu. Neçe ölen adam oldu. Yani henizem hazırki oturan hükümet, şu vaxtın şu hükümetti. İğlan edene halka neçe adam gidendi. Aytı ondan seyretmen yok yalı şu ağıtıpan yalı bolmadık yalı özleri gezip görülü. Hükümet şu taraf şu vaxtta şu önkü yıl öz elini çekti. Hiç kime kömek etmedi. Öz eline çekti diyende prezident şu vaxtını halkın önüne çıkıp kömek edecek deyip bir ıglan etmedi. Halkın yasında, toyunda zatı bile olmalı adam. İçeri çıkman, içeride iş satma olmadık yalı gördü. Gayta ona seyredemedip, içlerini yakan yalı, humanitarını poğmuş, Afganistan'ı öyle Orsaya'da uğrattı. Orsaya'da şu vaxtı humanitarını poğmuş gerek. Orsaya özü bayıyor. Böyle Afganistan'a gerekmiş. Yani Afganistan sen nemen yurdun mu ya? Türkmenistan sen mi yurdun? Şu zatlar halkı eskermen, halkı iş satça görmen bunun edini ettiğini yapıyorlar. Yakında mı kakası öyleydi? Hem televizyondan 5 günden beri Mehriban Kıblası öldü. Mehriban Kıblası yitti. Bana kıynanış bildiriyorlar. Bir topor Türkmen aradan çıktı Türk'te. Daşa yurtlarda. Onlar Mehriban Kıblası değil mi? Lebap velayeti, Mar'da, Ağtupan'da yeterli. Onlar Mehriban Kıblası değil mi? Yok. Onun kıblası değil eken Mehriban Kıblası. Sebebi ne için? Sebebi bunlar özüne var, Han ya Sultan ya duyup görülür. Türkmen halkı kul yağlı olmamış bunlar. Kul yağlı olmuş. Düğüne mene birazcık beğendim. Bu ölmedi deyip çıkan. Bizim talaplarımızı kanaatlandıran. Bunu çıkardılar. Kaşe yağlı çıktı bu. Hakiki kaşe. Yani apozisyon, bütün hem apozisyon birleşip bunun ignesine yettik. Yani ignesini dövmeye bir savun vaxt kaldı. Yani dövme için ben aytacak olan zadım bize gerekmiş o zatlar. Dövme için. Bize bu değili gerek. Sebebi değilliğine şayet. Yani şu ignesini apozisyon yetirmen döveyelim. Ne için? Seyredin. Türkmenistan'ın siyasını dondurup oturan adamlar. Mecranflar deyiş olarak. 2006 yıldaki bolon senaryosu tezinin bolmazlığını bilip oturuyorlar. Sebebi halk bunu tasdiklamıyor. Halk bunu öz patasını vermiyor. Şunu bilip bu kaşeyi aydiyorlar. Öyle diyorlar. Hem hükümetin hem şahasında sembol olmalı deyip. Şunun için bu konstitusiyanın depkiler yukarı gengeşin başlığını oluyor. Şu yukarı gengeşin başlığını olandan şu günden o özüne cezasını yazdı. Atu cezasını neme zehirli zehir cezasını onu önümüzde bolca saatler görkezerler. Men näme zat diýip aýdyp otyrdym bärde. Birden baş tutun aradan çıksa yukarı gengeşin başlığı bolup oturmaly. Wagtlaýynça. Şu taýda Türkmenistanda hakyky tupik bolýar. Sebebi yukarı gengeşin başlığı bil, prezidentten bil. Indi Türkmen halkyna aýdýarlar. Şöyle halk yurt boş bolmaly däl. Şoňa yurdu dolandırmak için şu hazırki oturan kabinet ministrden bir boş adam taparlar baklaşky. Hazırki oturan tecrübeli bir köpsi. Ya Serdar berdim, bez Serdar bolmaz. Sebebi 40 ýaşyna ýetene. Müşrik diýemiýär, başgalar ýerine goýarlar diýem. Şu zatlar bir ýerine goýarlar.
Yen olsun yurt gidiyor. Türkmen halkını verdi. Näme men aýtjazam Türkmen halkyny bular hasaba da alana. Yöne. Hakyky başga yurtlara seredinde halk çözmeler. Hökümetin ikbaly. Halk öz arasında vekilleri uğradıp, vekiller adamlar, şu vekil adamlar ya sayloo komissiýasyny neme diýelmi? Düzellemi. Şu sayloo komissiýasyna referendum bolýarmy? Ya bir zatlar neme edip çıkaryp kandidatura adam çıkarýarlar. Ýöne şu taýda häzir bu öz oýuny oýnap Türkmen halkyna ýene täzeden bir sowgat çıkarýarlar. Şu taýda Türkmenistanlar. Şu taýda ýene bir gezek aýtjak. Biz şu taýda ýol bermeli däl. Şu cinayet toparlarına, Ramovlarmy, kim? Näme üçin bu zatlar aýdýar? Şolar ýene Türkmen halkynyň başyny aýlap, ýene bir oýnatgyny goýup, ýene ondan beter gysy bolýarlar. Siz iş zat diýmen, sesiniz çıkarman 2006-njy ýylda şu zatlar edende şu derejeye ýetdiňiz häzirki. Häzirki dereje diýende nowatda ýörsiňiz. Iýmitimiz ýetenak size. Yurt yapık. Siz vilayetden vilayete barıp bilen zat. Ara gatnaşyk ýok. 60 mi 70 in 50 değerli 50% Türkmenistanlar daşar yurtda. Öz yurdan dolanyp bilen aklı. Sizin çağlarınız ýokary hojaýy kutaransoň dolanyp bilen aklar. Dolanyp bilen am şu taýda koronavirus tutýanlarmy zat ölüp yitip ýörler. Käbirleri näme etjen ölmän öz-özüni kast edýärler. Şu zada yetirdiler şu hökümet, şu cinayet topar. Bizim Türkmenistanlary, bizim Türkmen halkymyzy yitirmedi otyrlar. Bu kaşey diýip aýtdyk, biz bilip otyrys, bu kaşey, çuburaşka tohumlary, tohum tiýjeli ýegerleri. Ýöne esasy kuklavotlar. O taýda başga adam. Şolar wara sağda Türkmen diýip bizim wara baş ýüzümizi, gözlerimiz boýany alıp alda başga bir zat, başga bir adam getirjek bolýar. Türkmenistanyň ýykdylary bar, ba ýurt. Nira varsan Türkmenler azar çekip otyrlar. Haýsy ýurda barmasan azar çekip otyrlar. Näme üçin? Sebäbi döwlet arkasynda duran. Şoň üçin Türkmenistanlary daşy ýurtda bagyşlan şu zatlar aýdam üçin itýalça görenler. Sebäbi öz halkynda, öz ýurdunda öz ýol başçysy itçi görenler Türkmen halkyny. Türkü var. Häzir Türkmenistanlary gysyp otyrlar. Orsiýetde viza diýip o taýda gysyp otyrlar. O başga ýurtlar hemme ýerde. O Sudanda diýelim, haýsy ýurdu barsan hemme ýerde türkmenler galypdyrlar, zalypdyrlar. Ýöne näme üçin şu zatlar? Sebäbi hökümet arkasynda duran. Ýol başçaklar arasynda duran. Prezident diýen zat bolsa, hakyky halk prezidenti. Her bir Türkmene, her bir Türkmenistanlara jogapkärçilik çekmelidir. Seretmenem däl, Türkmen mi Türkmenistan däl. Türkmenistanlar hemmesi. O Buluç olsun, Nohur olsun, Türkmenler olsun, Kazak olsun, Azerbaycan, Ermeni olsun, Tapavdy ýok, Özbek olsun. Türkmenistanda doğuldu mu? Şu adamlara hemmesini sen jogapkärçilik çekmeli. Eğer çekmeseler, şu ýagdaýlar häzirki wakalar görkezip otyr. Biz daşar ýurtda hem ýerde azap, garypçylyk çekip otyrys. Sebäbi Türkmen halkyň hakyky halk oğlu ýok, prezident diýende. Prezident bizde öz bähwini, şu cinayet toparlap öz bähwini bilen ýaşap otyrlar. Şu zatlar üçin
Biz Türkmen halkımız, eziz halkım, siz hemmeniz tayin olmalı. Tayin molu, vakti gelir, biz aydar size. Näme etmeli? Nire gitmeli? Näme etmeli? Dünkü çıkışımda men aytdım. Vaktlayınca näme etmeli? Yöne. Ondan çungur instruksiyalarını son alarsınız menden. Sağ olun Türkmenistanlar. Ertekki duşumuza çelli. Sağ olun.